Salam qadırlı tomaşaçılar, yayılımda Ceyhun TV. Biz sizin ekleğinizdeki kanalımızda hoş gördük. Tanış olun, biz bugün teyde rubrik açacağız. Yönen tek rubrikamızın adını biz fikirlenip yetişemdik. Şunun için onu biraz sonra koyacağız. Yönü bu rubrikamız beylek rubrikalara qaranında xas ütgüç kim tesirli olur deyip umid edeceğiz. Sebebi bu rubrikamızda katnaşan adamların eklisi ütgüçük zehinli adamlar olur. Käbir adamları TV tarapından zehin verilýär. Käbir adamlar olsa özüniň istek arzuwlaryny kanagatlandyrmak üçin däde zatlar oýlap tapýarlar. Mysal üçin diýeli gäm ýasamakmy ýa bolmasa-da täsin bir açyşlar etmekmi. Ine biz şeýle adamy öz welaýetimizden tapdyk. Elbetde şol adamyň siziň ekleňizde tanıştyrasymyz gelýär. Ol adam özüniň ýasan uloglary bilen bir neçe adamları hayran kaldırıyor. Gelin ne olsa ol adam bilen biraz söhbetleş bolalım. Sizin eklinizin göwnüňizde yarar deyip umid edeceğiz. Qadırlı tomaşaçılar, eni bugün günü biz Ceyhun studiyamız bilen bilelikde Lebat vilayetinin Seyit şäherine mehmançylykda bizim söhbetleşimiz bolsa Deňiz Sowda flotynyň ikinji mehanik wezipesine işleýän Lebat vilayetinin Seyit şäheriniň ýaşaýjysy Esker Rozbaýew. İlk bilen hoş gördük, salam. Salam. Esker ağa, ene çağalyk döwrüňizde ýasan oňoran zatlaryňyz barmy? Çağalyk döwrümde ýasan oňoran zatlarym men öz mektebimiz, Dokan mektebimiziň muzeýine tapşyrdym. O döwürlerde men radyo teknologiya bilen meşgullanýardym. Tolkunyň güýçleri bilen ýanky pultly upravleniýany maşinalar oýlap tapýardym çağaly. Olary men mektep muzeýine tapşyrdym. Näçinji ýyllarda bolýar? Ol 1997-nji 96-njy ýyllarda bolup geçen zatlar. Töweleme. Ine şu ulogy ýasanmakdyňyz näçe wagt gerek bolýar? Şu ulogy ýasamak üçin belli bir wagt pikirini jemlemek üçin belli bir wagt gerek. Ol pikiri jemlensoň men şunu 10 günün dowamında ýasadym. Töweleme 10 günde ýasadyňyz. 10 günde birini ýasadym, häzirem ikinjisini dowam edip barýan. İkinjisini bir 10 günün içinde tamamlarım diýip umid etdim. Awa, nesip bolsa. Bir eger mümkin bolsa, ulaga da bir tamaşa edäýeli, göräýeli. Tamaşa. Teknika bilen işleşen soň men ine Seydi şäherinde öz liseýimizde tora bölümini gutardym. 2 ýyllyk, ondan soň Türkmenawat şäherinde gäme guruluşykda bilim aldım. Ondan soň Türkmenbaş şäheriň teknikumunda men gäme ugurdan gäme mehanik ugurunda bilim aldım. Ondan soň men Odessanyň Ukrainadaky Odessanyň Milli Politehnik Universitetini tamamlap bakalavr bilimini aldım. Ondan sonra Ukrainanın döwletiniň Nikolaev şäherindäki gäme guruluşyk Admiral Makarov adındaky gäme guruluşyk universitetini tamamlap Türkmenistanda tahsiklap men şu bilim ugurunda işläp görün şu gece gündüzde de. Töweleme. Şu ulogy ýasanyňyzda näme zatda kynçylyk çekdiňiz? Kynçylyk çeken zadym bolanyk, ähli awtomobil şaýlary şunun biziň ine bazarlarımızda bar. Häzirki döwürde ine islendik adam arzuwunda ýanky bir zat ýasajak ýa bir zat gurjak ýa telekeçilik ýa bir iş geçirjek bolsa ine ählide mümkinçilik bar. Ählide mümkinçilik bar. Ine şu döwürde şu mümkinçilikden menen peýdalanyp ine men şu awtology ine 1985-nji ýylda çykan awtologyň şaýlary bilen 2021-nji ýylda çykan ine şaýlar hem bar. Şu biziň bazarlarymızda şu zatlar tapylýar. Ören yöretde zatlar bilen yasalan 15'lik turwan tikirleri bazardan ýanky sarga berilip getirdiň ýanky alýan suw çeken dvigitel diýerler de pompa diýilýär da bu dvigitellere. Şoň dvigitelini alıp onu da men modernizirowat etdim. Ýanky ähligi şoňa laýyk edip ýanky bejergi işlerini geçirdim. Şu işleriň esasında ýanky hareketlendirici cisimlerini hareketlendiricileri hasaplap yankını şu içinden yandırılan dvigitelin hareketlendiricisini tigirek hareket geçirip sep arkalı yankını şu avtolog harekete geldi. Esker ağa, bu ulogy indi başladyňyz da? Birinci ýasan ulogymdan ähli yankı emele gelen karşılıklı
karşılıklı peskelçikleri ayırıp böyle modernizirovat edip yasap baryan. Bu ulaglar yankı gat yöreme üçün döredemek, yani bu avtolog dilinde aydanda yankı drift etme üçün, yankı bulan ugul pavorotlarının tekerlerini yankı yatırpırak öğürüp yasap baryan, paka bulan teze model, yani yasanından son näme olacak, näme öňümden çykjagy belli bolýar. Ama bunu bu ulagym men bu ulagym bir skarasnoy, bu ulagym men iki skarasnoy etjek bolýan. Şu zady yasamak üçün yankı aýdyşmaýaly prostoy armaturdan yasayan, şeýle eleter yankı rulowy sistemalaryny şeýle elde yasayan, hiç kili zatlary nämesi ýok kyn yasamak üçün. Peskelçilik ýok. Peskelçilik ya näme ýok, kyn ýeri da, kynçylyk. Şeýle iske olsam hökman gatı materialdan olmalı, hiç kili gıýşaryksyz, yankı karşılıklı yüklü zatlı olanda yankı götörmeli da gıýşarmaly däl oşum. Oturuçlaram yankı şeýle çağlar üçün şeýle bezapasny edip yankı özüm zakaz edip tikdirýän şeýle. Häzirki wagtda bu avtology ogluňyz sürýär. Häzirki wagtda men şu avtology oglum üçün ine bağışlap yasadım. Indi şu öz ikinci klas köwes bilen 7 ýaşynda ikinci klas köwes bilen sürýär, öwrenşik gitdi. Bir hepde sürende yankyny özü eli ayağı öwrenşip yankyny başar sürýär şunu. Herekete getirýär. Esera mümkin olsa ogluňyz bilen bir agız bir söhbetdeş bolaýsak. Azat. Salam jigim. Adyň näme? Adym Azat. Näçe sınıfda okuyan? 2-nji sınıfda okuyan. Näçe ýaşyňda? 7 ýaşymda. Senin tek şeýle kiçik göňüş ol osurmany gorkan okmy? Gorkunç dämi saňa? Jigim sen ulalaňda kim bolasyň gelýär? Men ulanymda Gönçük olasym gelýär. Tübeleme jigim, ardolaryň hasyl bolsun. Eskeraga sag bolun. Bundan meýlekde bir işiňizde, bir durmuşuňyzda diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny, üstünlikleriň kemra bolmagyny arzu etýäs. Elbetde nesip bolsa bu ulaňyz hem taýýar bolan soň bu dörejilik toparymyz bilen gelir. Elbetde synamaga, tomaşa etmäge. Elbetde menem şol ýanky şunu yasap bolan soň men ökman size habaryny bererim, gelirsiňiz, görersiňiz. Hem ilimizde de görkezersiňiz. Sag bolun. Sag bolun. Gadyrly tomaşaçylar, ene şunun bilen Jehon TV ödeyişini geçir gutarya. Bu ýalgymy siziň göwnüňizde ýaran bolsa, siz kommentariýalarda öz bellikleriňizi, öz pikirleriňizi beýan etseňiz, biz elbetde bu rubrikamyzy dowam ederiz. Onuň üçin bolsa sizden geljek habarlara garaşýar. Täzelikçe bolsa hoş wagtyňyz.